Sen gülüňde dünyam ol ýaralayar, teşne kalba dolyar mukam aydymsaz. Dolluguça yürek kanmaz oňa az. Obadaşyz, obadaşym, söýenim. Bilseň lälem, sensiň obaň bedegi, aşyk ýigdiň geregi sen, geregi. Söýgi ummanyna ýüdüp gedeli. Obadaşyz, obadaşym, söýenim. Ýuka öýmen, taň şemalyna galgaýar, gül jemalyň gözlerimi baglaýar. Näz kerişmäň, meniň bagrym daglaýar. Obadaşyz, obadaşym, söýenim. Ähli işte özgülere görelle, süýdüm seni ilki gezek göremde. Uzun saça timar verip öňde. Obadaşyz, obadaşym, söýenim. Arzuwum sen mudam bolsaň bagtyar, süýýärin diýmäne berseň ihtiýar. Süreli döwrany ýatlap ihtiýar. Obadaşyz, obadaşym, söýenim. Bu meniň Watan Diyar Mekan atly kitabymdan alındy. Köp sag boluň. Ala gözlerine bolaýyn gurban, şirin şeker sözleň janyma derman. Ýaşap bilmen seni günne bir görmän, yetişsen dadyma söýen gözelim aşkynda uğrunda köýen gözelim. Al ýanaklyň ýysy, müşk mi, anwar mi, maýyl kılıp erkim ellen almazmy? Ýykamasam kalpda arman kalmazmy? Aşyk men adyňa söýen gözelim, taryplap, waspeýläp, öwün gözelim.
Kirpiklerin peykam sen, kaşların hem yay, nepisin oğudun, birbirine tay. Belki men bendäge yeten acap pay, yanar men oduňa, söyün gödölüm, aç gödüm ukudan, oyan gödölüm. İnce billi, uzun saçlı, ey peri, behleşip bilmeyer, bevlüm teri, mülayim yılgırsın, aylayar seri, bat usten badına, söyün gödölüm, akvalla yetmez ayız, goyan gödölüm. Boşu menin Vatan, Diyar, Mekan adlı kitabından alındı. Köp sağ olun. Seni söysem, özgü gıydı söyme yok. Men bir teşne, didarından doyma yok. Sen derdinden, özgü derde, köyme yok. Bağrım dilen, zada mıdır gözlerin? Bilmen, bu ne boluş, bu ne ahvallar, ülplerin yüpek mi, saçlan mahmallar, köygü ömürlüktür, ömür mihmandır. Nurdan dolan sadı mıdır gözlerin? Her bakışta alısları ekdiyen, gayra doğum bilen hümmi bekdiyen, başın belent sen erkine erkediyen, hemram olan zadı mıdır gözlerin? Gül gül açılanda gineyer dünya, gamlananda benim gamxoru dönyen, her bakanda dünya tədeden inyen. Oda talan zadı mıdır gözlerin? Senin mehrin melhem menin derdime, ışk yükünü taylap koydun gerdene. Göğüne kanat yılcacık dem berdeme. Canım alan zadılıdır gözlerin. Boş menin
Yürek Uwada adly kitabımdan alındy. Köp sag bolun.